Xitayın iri ölçögülü süzütýän atly uçurmansyz uçuş enjamy ilkinji uçuşyny üstünlikle amala aşyrdy. Bu barada işläp düzü kompaniýa Xitayň aviasiýa senagaty korporasiýasy habar berdi. Dron Xitayda ýygnaly, onuň uzunlygy 16,135 metr, kanat gerim bolsa 25 metr ýetýär. Sina uçuşy ýurdun Demirgazy Günbatar Nakşensi welaýatynyň Puchen şäherine geçirildi. Enjamyň tehnik aýrytyllyklary täsir galary, iň ýokary uçuş agramy 16 tonna ýetýär, ýük götürjiligi bolsa 6000 kilogramdyr. Aviking maglumatlaryna görä uçurmansyz uçuş enjamy howada 10 sagada çelli bolup bilýär. Onuň uçuş aralygy 7000 kilometre barabardyr. Dron ilkinji gezek 2024-nji ýylda Xitayň 15-nji halkara aviasiýa kosmos sergisinde orkadyldy. Enjamyň esas aýrytyllygy füzelýajda ýerleşýän izomer modullar, oňa durly enjamlar gurnamak bolýar. Bu bolsa uçurmansyz uçuş enjamyny durly wedipelerde ulanmagyň mümkinçiligini döredýär. Ýük götürji modul ulgan dron köp taraply edýär. Ol uzak sebitleri agyr ýükleri takyp etmäge ukyplydyr. Bundan başga da ol adatdan naşar ýagdaýlarda ara gatnaşygy üçin etmek we tebigy bet bagçylyklar wagty kömek bermek üçin ulanyp bilinär. Şeýle hem enjam ýer ölçegi işlerini o tebigy baýlyklar kartografik taýdan öwrenmekde peýdalanýar. Harby bilermen du Venlon dronun ýokary söwüş mümkinçiliklerini belledi. Onuň sözlerine görä, derw enjamlar bilen üçin edilenden soň uçurmansyz uçuş enjam artilleriýa uçury ýa-da birleşdirilen uçuş enjamy hükmünde işleýär. Şeýlelikde ol bir wagtda gözlegi garşylyk görkezmek we zarar bermek wedipelerini ýerine ýetirýär. Süzütýän dronuň üstünlikli işlenip dödülmegi Xitayň agyr uçurmansyz uçuş enjamlary wadaryna möhüm boşlugy doldurdy. Bilermenleriň pikirine görä, bu milli aviasiýa senagaty üçin täze mümkinçilikler açýar. Şeýle hem bu üstünlik strategik taýdan uly ähmiýete ýa bolup, Xitayň ýokary tehnologiýaly enjamlarynyň dünýä wadaryna ornuny uturanýar.